السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي تين أترشق لنذ ومحبت لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذي إيلون إتشرين دوسيار قوم خيشن إناتان أغليزن دنيا وآخر سعادة قننمك يذن عقلق بيرثن إن شاء الله. الله تعالى يوردمد parahat vatanımız emniyet aramış asayişte ağzı birlikte iman avreyde saklasın inşallah. Büyük pek Allah Teala'nın köklemegi bilen geçen heftelerde gözümüzün nuri başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gurrunu ve bir neçe almalı derslerini hizmetine yetiriptik. Miraç giyeceğin ertisi Miraç giyecede kamilen geçti. Pek Allah 5 vakit namazı farz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kan dua edip Hudaya men ummatıma tahfif et, yengillik ver diyenden 50 namaz 5 namaza geldi. Hulasa ondan önce Miraç'tan önce 5 vakit namaz okulmayanmış. Miraç gecesinden sonra ertesi indi 5 vakit namaz okulmalı oldu. Oham Cibrail ala nebine ve aleyhissalatu vesselam Miraç gecen ertesi gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 5 vakit namazın her gaysının öz vaktine imam olup Cibril ferişten özü imam olup Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 5 vakit namazın hem vaktini hem uzak qiysa okuymalığını hem deslap kırakat ikinci rekatı öyle uzağırak bolýarlygyny erti namazda uzağırak öğle namazda da birimi uzağırak ikindi bilen yatsynny oňa göre qysgarak akşam namazda oňa göre qysgarak goşmalygy we wagtlaryny daqiq 5 wagt namazı öwredik dipdir. Beyk Allah Taalaň öwret diýişine göre aýt diýişine göre inha şondan mer 5 wagt namaz bolup da ümmet-i İslami Hudaý Taalaga ve Resulullah'a ve kıyamet gününe imanı var adama 5 wagt namaz bolup galypdyr. Elbette ulamalardan kan 5 wagt namaz barada gurrunlar eşdiyat. Beter kan eşdiyat. Hudaýa köp şükür. Şu eneden doğup gelýäs, ulamalardan gurrun eşdik gelýär. Şon 5 wagt namaz imandan soňraky asyl sütüllenmeli. İman getirdin, boynunda 5 wagt namaz var. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine yıkılmak var. 1-2-3 gurrun maş namaz mawretdi. Ol geçen hefte hem o direk azamatly boldy. Tamam buyruklar Hudaý Taala yerde buyurdy, namazy göýüňde buyurdy. Oham owadan suratynda geçen heftelerde geçti bir qysgaçyk 3
gurrun içinde ehemmiyetinden aydeyin. İnşallah mümin Müslüman adımı efer eder inşallah. Evvelena kâne sallallahu aleyhi ve sellem izâ hazabehu emrun salla. Ravahul İmam Ebu Davud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her vakt kıyınçılığa düşenne, dargı verenne, narahatisi artı verenne derru namaz okuyanmış. Kıyınçılığa düşenne namaz okuyanmış. Ey mümin, ey Müslüman doğulla, ey imanlı, erke ve ayallı doğulla. Biz hemmemiz narahat vaktimiz bağışlan namazın saviyet. Hemmemiz şeyle. Namazın sert boliyet. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dilime getirmene korkuyan. Ay şuulim narahatim diken ben namazdan sert boldum deyip oturuveriyet. Ne hemen gurrunu be. Bula aynı Resulullah'ın gurrununun tersi. Peygamberimiz İza hazabehu emrun salla. 5 vakt namazdan daşgari her vakt narahat bolunu namaza duruyanmış. Allah'ın azamatının önüne yıkılyanmıştık. Hudaya bana yüreğime soğukluk, yengillik, rahatlık ber deyip de Huday Teala'dan yengillik dileyenmiştik. Huday Teala'da beriyenmiştik. Min mün neferdine kayıksız eştendirmiş mahalletçeli. Namaz narahatim olun veri men sert namazdan diye. Okuyup da bilemek diye, ay barıp da bilemek diye, namazlık yediyen yine yığınayan diye, ne mi manası başlan? O da 5 vakt namazı okuyamak diye. Allah Teala, bana ananyen olsanız okuyun deyiptir Huday Teala. Oğlum kefede eşi. Hudayı ananyen olsanız okuymalı deyiptir. Şunu okuyanak. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ol 5 vakt namazda narahat bolanı nefil namaz okuyanmıştık. Huday Teala'nın azametinin beraberine yıkılyanmıştık. Tayinki Huday Teala hem ona rahmet, kendinden sakinet, cahillik dökür yali. O hem derecesini arttırır yali. Men vakt güymemeyin. Namaz mevrette bir vakt kıyınçılığa düşer, dünyanın kıyınçılığıdır. Birinden azalık hep, ya inata, ya oğulgıyıb, ya irs, mal bölüşmek, ya başka erhileyin arasında bir müşkilat boluyor, ya izdivaç hakkında, ya öğlenecek, ya imtihanatında, ya merdut boluptur, ya kabul boluptur, ya istihdamiyetinle, ya geçiptir, ya geçmendir. Allah'ın azamatının beraberine yıkılmak başka uğrundur. Şoğullerde narahatimiz köfelli, şeytanı mengdeş pikirli atırıştı demin de okutmacak bolup. Qaytım kan yıkılayın Allah'ın azamatının beraberine. İkincisi, 3 gurrun içinde tamam edin, kıysaca etip geçeyin. Bir ayet-i kerime Allah'ın kelamı var. Euzubillahimineşşeytanirracim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ. İnhan khud Kur'an-ı Kerim şi. Önkü peygamberlerin ümmeti, peygamberli dünyadan geçenden sonra اَضَاعُوا الصَّلَاةَ namazlarını zayladılar, okuymadılar. İnhan khud Kur'an-ı Kerim. Bu ümmeti diyene aka. Önkü peygamberlerin izinnaki, önkü peygamberlerin ümmeti, peygamberle dünyadan geçti, izinnaki gelirle namaz okuymani, okuysa da bir cengele gittiyen yanak, derya gittiyen yanak, heves etse okuyor, heves etmese okuyanak. Ki keyif kök bolsa okuyacak, keyif kök bolmasa okuyacak ya. On namaz olmar ona adi. Şu ayet inenne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki ödünden yaşaktırıp aydıptır. İnha okuyayım. Ya Cibril tadi'u ümmeti as-salah. Yine aydıptır. Ya Cibril tadi'u ümmeti as-salah. Gözünden yaşaktırıp ağlam aydıptır. Ey doğunum Cibril min ummatumdanna la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenin içinde de namaz okuymayacak bağmışı deyiptir. Bila Allah'ın kelama önkü ümmeti aydiye ey doğunum Cibril min ummatumda da bolacakmışı deyip iki verek öğrüle aydıptır. Ağlam aydıptır. Gözünden yaşaktırıp aydıptır. Ey doğunum Cibril min ummatumdanna la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen namaz okuymayan bolacak mı deyiptir. Bağmışı ziraat deyiptir.
Ine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem canını yakıp şikefte aydıptır. Ol başka olukan gurrunlu dursun. Emma ahirki kefde bu barada aydayn oham öz gurrunlu da gireyli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siretine gireyli. Mübarek gurrununa. Ay men kalbim sap, kulağasın. Men kalbim sap, meger namaz okuymaktan maksat kalbin saflığı değil mi? Men öyle kalbim saf. O namaz okuyup berelle va yürekler nämediği belli de namaz okuyup berelle va hele yoğlan uşağı ninnanak namaz okuyup berelle va hele yoğlan uşağı hemmesi ondan narazi. Men namaz okuymanem menen oğlan uşağım razi dinanam razi doğullum razi ahlak muhim zat muhim dip özünü ağlayan adamla Hudaýyň azamatynyň beraberine yıkılmajak bolup oğudan keplep çeferi sırat kefe oham ya meselen yeni bir özünü ağlayan urrunlarının biri meger maksat musulmançılıktan camiye hizmet etmektem hava men o ders okuyacak namaz muhimdaki men ders okuyacak camiye hizmet edecek näme işgaly var men öňde imtihanatdan ma muhim zat aýanda da camiye hizmet edecek diýip näme yaltan ýerde herk kılmagy namaz okuymagy aham owadan keplemäge sebep bolýar. Ya şu bahane bilen okuymasın, ya özünün howselesi yok, ya yaltan ya bizatlara ehemmiyeti yok, ya bir gurrunlu ütmeye, ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap yankı kefe aydıptır, ya müşkilatın bağ vaktinde bitir Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine yıkılmalmıştık. Hulasa bu gurrunlu guruğunu ilmeyen bolsa, Allah Taala olara bir ayet iyi veripdir, onu okuyun inşallah öz gurrunumu da geçeyli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Beyik Allah'ın kelamı şey. Suriye kalem. Kulağatın näme diye tike yıka manasını aydıp berin. Kıyamet gününe Allah Taala'nın azamatı yüze çıkıp aradan perdele ayrılıp bütün mahlukatla görünenine hut adamla secdeye kılacak. Odol şu dünyada namaz okuymayan adam, yine hut Kur'an-ı Kerim şey. Odol dünyada Hudaýyň azamatına yıkılmayan adam, yankı bahanalı bilen, men yüreğim pek, men camiye hizmet etyen, men dersim kan, men bir zat edyen, men zindigiňe meger oğlan uşağa halal çörek getirmellämi, men halal çörek ýygnap ben, şu yıkılmayan adamla fela yastati'un özüňiz ýal namazhana adamla şu kıyamatda hemmesi secde edecekler. Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine şonne yankı adamlaryň arkalar taxta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle secde edecek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn başaracak gäle arkalar taxta boljak. Hut Kur'an-ı Kerim fela yastati'un secde edecek bolanlaryň arkalar taxta boljak. Saf. Ohum Allah Taala näme diýe? Haşiaten absaruhum gözleri etekde utançlı inni alem cihana namaz okuymayan belli diktu. Gitjek bolýa başarana. Emma özüňiz ýal namaz okuýarlyň hemmesi Allah Taalaň beýik azamatynyň beraberine secdede ýatýlar. Haşiaten absaruhum gözleri etekde terhaquhum zille üstlerini horluk basıp öti. Hey utançlyk boljak. İyi näme? Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud. Hudaýa diýe. Men dünýede şolara namaz okuýun diýdim etmedile we hum salimun arkalar salimdi. Biilleri salimdi, diýler salimdi, el ayaklar salimdi, göz kulaklar salimdi, dili salimdi we sayrap judi. Şonu okuýmardylar, inni başar etjek diýile de başarmaýaly. Men Hudaý inni ijade bermeýän arkalaryny taxt etip goýdum diýip aýtjak. Ine hut Allah'ın kelamı. Hiç kimin jaýy ýok. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ Salim wagtlaryny men secdedin diýemde etmediler. Werziş ederdi, bökerdi, 200 kilometre ýortyp gelerdi. Her näme hüner çykarardy, emma Allah Taala'nın azamatynyň beraberine secde etip bilmerdi.
Hudaýyň azamatynyň beraberine ýyklyp bilmerdi. Kıyamet günü hemme kişi yıkılanna bir başarman arkası tahta olup duracak da gurrun öwrelep durmayın. Yo bu zatly kulağıma gelmeýär diýse, şowun kulağına geljek, ýöne oğun kulağına gelenin hey peýdasy ýokda. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde açık beýan etip goýupdyr. Kalp kör bolsa, kulağına unnedy bagly bolsa, näme etmeli onu? Hudaý tawfygyny bersin. Geleýin gurrunymyzyň ýedine. Peygamberimizin mübarek ýaşy 51-iň döwregi. 51-nji mübarek ýaşy. Mekke-i Mukarremeň adamlary Rasulullah janyň gadryny bilmediler. Ýuwaş Mekke-i Mukarremeden gitme ulle gelýär. Ýuwaş Medine-i Munawwara gitme ulle gelýär. 51-nji ýaşynda Medine-i Munawwaradan Suweyd diýen bir alim adam, bir şahir adam, akıllı adam, bilimli adam Mekke-i Mukarremäge gelipdir. Qawqulagasyn şu günlerde bir gurrunma, meselen internetlerde ya mahbaran şebekelerinde aklın ýokmy sen? Ey jawany basawat, aklın bolsa ahun olan gurrun bilen näme işiň bar? Aklın madem, aklın menen bol, meger sen bir bişuur adammy, nefhem adammy kedin ahunun kefini gulağa sar ýaly diýilýän bir gurrunma. Allah'ın koklamegi bilen şuňky gurrun Rasulullah janyňda gurruny aýny şoň jogaby. Gurrunun aýdyp inşallah ýygynyň dersini aýdaryn Hudaý üçin, belkim Allah Taala eserin mersin inşallah. Suweyd diýen öz zamanynyň akylly adamsy, bilimli adamsy Mekke-i Mukarremäge gelipdir, Medine-i Munawwaradan. Aham Peygamberimiz bu gelelligini eşitip ýanjagyna baryp oturypdyr. Aham Peygamberimiz ony Qur'an-ı Kerim'e, dini İslam'a, Allah Ta'ala'nın azamatynyň beraberine secde etmege çağırıpdyr. Suweyd näme diýipdir? La'allellezî ma'aka mislullezî ma'i. Ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ýanynda da kitap ba, şayet men ýanymdaky kitap ýaly bolsun, senki de diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ve mellezî ma'aka." Ey Medine'den gelen Suweyd, sen ýanynda näme beýle diýipdir. Aham ol Suweyd aýdypdyr: "Hikmetul Luqman." Luqman Hakimiň akylly gurrunlary men defterimde bar diýipdir. Ey Muhammed, sen ýanyndaky zat da şu züre bir gurrundur da diýipdir. Meselen Qur'an-ı Kerim aýdypdyr. Peygamberimiz sen ýanynda näme diýipdir? O da aýdypdyr: "Hikmetul Luqman." Luqman Hakim. Dünýä boýunça insanlaryň kabul eden bir alim, hekim, bilimli, akylly adamyň ilmi bar men ýanymda. Kan, pantname Luqman Hakim ma diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Hen okuýbereýin" diýipdir. Luqman Hakimiň ilmlerinden eşiteýin diýipdir. Oham o da okypdyr. Kan aýdypdyr. Peygamberimiz aýdypdyr: "Inne hazal kelama hasan." Acab içinde akıl gurrunlava diýipdir. Gurrunlava diýipdir. Emma wallazî ma'i afdal. Men ýanymdaky mundan gowrak da diýipdir. Näme diýip? Bilal Luqman Hakimiň kefi diýipdir. Emma men ýanymdaky Luqman Hakimi yaradanyň kefi diýipdir. Sen ýanymdaky Luqman Hakimiň kefi diýipdir. Emma men ýanymda bir zat ba, Qur'anun anzalahullahu Taala aleyhi. Luqman Hakimi yaradanyň kelamy bar menne diýipdir. Hem sen okuyorna göreyin diýipdir ýanky Suweyd. Akylyndan haýyrlandy diýip maňa diýmeli. Ýok, öz aklymma Luqman Hakimiň hikmeti bar men ýandy diýip çykyp gitmendir. Şu akyldan haýyrlanıpdyr, senni aýt göreyin diýip kulak asypdyr. Maşallah, akıl diýip maňa diýerler. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Qur'an-ı Kerim okypdyr. Aham o da aýdypdyr, jedeli girmeni, senki gowrak diýipdir. Mümin musulman bolup taqriban tarih senetli gurrunlardan Medine-i Munawwaradan evvelin mümin musulman bolan adamşy. Musulman bolup imana girip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabasy bolup Medine-i Munawwaraga şin gidipdir. Ýöne beýli bir adama musulman edipdir ýa etmändir, o gurrunly ýok, däwet etip bilmändir. Şu taýda bir jeňde helak bu dünýeden geçýär. Mümin musulman bol. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kefini kulak asýar.
Yo özüm akıllı, bilimli, men näme sen kimin olas? Men ýaly adam da sen diýmendir. Diýmedi de gününni da. Allah'ın kefini kulak astı gününni. Indi bir qysgaçyk, bir 5-10 nagada bolsa, hawsala bilen kulak asyly, aýtmany geçdik, nagys boljak görürüm. Akıl mawretde, akıl barada. Geçen heftede aýtdyk, ey imanly dostlar, batyr bolun diniňizde. Arkan Hudaý bolandan soňra, Hudaýyň dininiň içinde gezemizden soňra mert bolun. Tarafy jogabyn mer. Aklın yok mu sen aklın mollan kefin kulak aswati diýse, durdy. Rasulullah'ın bir aýdan sözü men 3 tane jogabyn berin, aýtşylary. Peygamberimiz aýdypdyr. Lemma halaqallahu ta'ala al-aqla qala lahu qum faqama. ثم قال أدبر فأدبر ثم قال أقبل فأقبل ثم قال أقعد فقعد. Hudaý Taala akly yaradanna desler, ey akıl turwaňa dipdir. Akıl zamma galypdyr ýokary. Akıl aňryňmak dipdir. Akıl derrew tirlene kanaňasyň bakypdyr. Akıl bäriňmak dipdir. Derrew bäriňe öwürilipdir. Akıl otur ýerinde dipdir. Akıl derrew oturypdyr. Aham Hudaý Taala bizim wujudymyzdaky aklyň gurrun haşy. Hudaý Taala aýdypdyr, ey akıl, men sen ýaly insanyň wujudyny awadan zat yaradamak dipdir. Sen bir adamda bolsaň şo mükellef, bir adamyň akly bolmasa, diwana bolsa, ol kıyamatda tutulmaýarsyn. Akly ýok bolýar. Ýaşy ola kan bolany bilen, ýa kişijik oglanjyk akly häzir ýetmedik bolansaň, o mes'ullede mükellefde de. Günahda yazılmaya ona. Men sen üstünde koydum deyiptir, vazifeleri deyiptir. Büyürükler sen üstünde koydum deyiptir. İnha, aklaş nay diye. Bizim aklımız Hudaýyň diýennet diye. Akıl Hudaýyň diýenniň içinde bolýar. Ha, inni nahilli bir adam, bir kafir, bir fasık ya bir nefer her ýagdaýda bolsun. Ya musulman ya kafir. Sen aklyň ýokmy? Näme Qur'anyň ýerine düşüpň, näme peýgamberiň ýerine düşüpň? Nägatda kefi ters aýdypdy. Nägade aksaydy wati görürmi? Akla Hudaýyň diýenne bolýa. Akıl diye dünýä ahir gönülmäň içinde bolýa. Ýa suwaýdy welde? Rasulullah'ın kefini kulak astı. Yo, öz aklymma, öz şuuruma diýmedi. Kefini kulak astı, gönülni musulman bolup dünýeden geçdi. İmanyň içinde olup dünýeden geçdi. Aklyň şonu aýdýar ki, eşdensiňizem evvelin fezaneberdi Rusi, Hudaý bolmaz diýip aýtýan adamlardan evvelin fezaneber. Yere gelip konanna musahebe delillerine evvelin aydan kefişi. Asmana çıkıptır. Yaman yoldaşları yok. Alem cihanın kudretleri veriptir. Yeri düşen moyuna. Bir yaradan bolmalı bolýa diýipdir. Bir halyk bolmalı bolýa diýipdir. Evvelin aydan kefişi. Evvelin fezaneberdi Rusi. Näme aklını işletipdir göýüňe baranda. Nefsi yok, bakilçılığı yok, hasadeti yok, tekebburluğu yok, yaltalığı yok, umuğu halis aklını işletipdir. Näjir öýledi bolsam da alem asmannaky geňgatdy diýipdir. Bir Hudaý bolmaly bolýa yaradan diýipdir. Akıl şonu aýdýar ki, nähilli bir adam aýtmaly, sen öz aklyň menen bol, Qur'an menen näme işiň bar diýip tarafa aýt, men aklym aýdýar diýip Allah yaradan Qadir beýik Hudaý bilen bolýar, men aklym aýdýar diýip. Kan man aýt, kan aýröd aklyňma ol ahummallan kefini kulak asma diýip Hudaýyň kefini kulak asma diýmäge bir emet çekinýär. O ham şonu awadyragy diýip aýtýar. Ahummallan kefini kulak asma diýär. Maksady Allah'ın kelamı. Bilýärdi Allah'ın kelamyny aýdylyp durallar. Şumal näme aýtsagar Rasulullah'dan we Hudaý Taaladan aýdylýar. Şonu açyk bilýär. Hudaýyň kefini kulak asma diýse hiç kim etjekkä? O ham näme diýär? Bir bisawat ahummallan kefini näme kulak aswatyň diýär. Açyk aýdýan, ahummallan kefini asl kulak asyp berme. Emma Allah'ın kelamyny kulak asmaly bolar. Rasulullah'ın sözüne kulak asmaly bolar. Eger iman bar bolsa. Eger qalbda nuri iman bar bolsa, nuri iman ýok bolsa bir adamda on gurrun öz başyna, onu imanyna çağırmadan sürin başga gurrun etmeli bolýar. Kan aýr bizre gurrundan elçek diýen adamlar bu mahaleseli ýeriňe tegine girdiler. Mahdumul işan näme diýär? Aklyň bolsa, ine mahdumul akıl dep şuna diýär. Kulak asyň. Mahdumul qaqan aýdýan kefişi. Aklyň bolsa kıyamatyň hasylan bu dünýede eke gidersen, hey berekallah mahdumul işan. Aklyň bolsa kıyamatyň hasylan
bu dünyada eke gidersen maktun ola akıllı bir şuna diye. Akıllı adam şu dünyada kıyamadın hasılın eke gider deyiptir. İman amala salih eke gider deyiptir. Ya yine aytiye ahmaklar bir yerde qalar gaflatta akıl olan öz qamını iyir gider. Ene maktun oluşan akıllı diye Hudaýyň buyruğunun içine girýän adamlara ay diye. Nähillehom aytmaly, sen aklın yok mu? Hawa ba, aklın bolsa näme Qur'an diýetin? Öz sawadyň menen, sabadyň menen, öz aklın menen bolup edip nähillemen aytmaly? Öz aklın menen bolmaly diýip aýdýan maktun bolýan, oňa ahmak diýip aýtdyr. Ahmaklar bir ýerde qalar gaflatda akyl bolan öz qamyny iyir gider. Indi men gurrundan kän çykdym. Bir hulasa kalam aýdyň. Hem gurrunga rebetli, hem inni gurrun Rasulullah'ın siratynyň da iyidi. Öbidi Rasulullah'ın sözü sahih senetli gurrun. Hulasa şey, hala savatlı olsun, hala savatsız olsun. Onun mının kefine gidip dağı. Hudaýdan, Peygamberden, Allah'ın kelamından, Kur'an-ı Kerim'den gafil adamın kefine gidip dağı. Havva verip dağı. Havva memur ödüm basabada adam, benim aklım ma, şuurum ma, bir Kur'an, bir zat, kadim gurrunlu, bir zatlıdan esri temettünün içinde zat deyip de imandan sıfır qalamayling. Resulullah'ın bir sözünü okuyayım. Qala sallallahu aleyhi ve sellem İza khalasal mu'minuna minan nari ve aminu fevellezî nefsî biyedihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Kıyamet gününde takva, Hudayi, salık, evliya adamla inni dowzaha barmalardan bolup, rahat bolup, cennete uğramalı olanna qawqulagasın. Hudayi adamla kıyamet gününe inni cennete gaşin, behişte gaşin uğramalı olanna Resulullah aydıptır. Fevellezî nefsî biyedihi. Ol Allah bilen men and içýän, men canım şu Hudaýyň eline, şu Hudaý bilen and içýän şu aýdýan gurrunum boljak dipdir. O da näme? Şol evliya adamla cennete gaşin baryaqa aýtjaklar. Hudaýa Hudawanda ihwanana kanu yusalluna ma'ana, yasumuna ma'ana, yahujjuna ma'ana, yujahiduna ma'ana. Hudaýa Hudawanda bir tofar bizim tanıýanlarymyz wadi, namaz okuyardylar, arada tutardylar, haja giderdiler, jihad ederdiler, pul sadaka bererdiler. Ola dowzakda galdy Hudaýa diýip aýtjaklar. Resulullah and içip aýdan sözü. O ham Hudaý Taala aýtjak, ola da dowzakda ýanyp duha. Günahlar sebepli. Hudaý Taala aýtjak, "İzhabu fa ahriju men araftum." Kimi tanıýan bolsaňyz dowzakdan çykaragan diýip şefaate ijazet berjek. Oham bile barjaklar feyetunhum feyarifunhum feyukhrijuna minha. Oham barıp elinden tutup çekip kan adamları dowzaktan çıkarjaklar. Maňa adına şefaat diýerler. Oham bile aýtjaklar, Hudaý Taala aýtjak, "Inni akhriju men kana fi qalbihi misqalu dinarin min al-iman." Ey Hudaýyň dostlary, inni cehenneme barın, her kim şu dünyada birce misqal, 4 kerem yarım, birce misqal iman menen ne geçen bolsa şonu dowzakdan çıkarın diýip aýtjak Allah Taala. Birce misqalça imany bolsa boljak şo. Aham, yan Hudaý Taala'nın dostlary barıp, ol iman bir dünyadaki ýaly däl kıyamatda. Her kimin imany ýüze çykypdy nuri. Birce misqal imany da bolsa olar da dowzakdan çıkarjaklar. Bile da çykdy. Aham Hudaý Taala rahmatyna yine de aýtjak, ey barın bendelim, her kimin yüreğine nisfe dinarin minel iman. Yarım misqalça imanını olsa çıkaran da uzaktan diyecek. Oham imandan bir yarım misqalça da olsa da uzaktan çıkaracaklar. Oham musulmanlar, evliya adamlar, Hudaýyň dostlar aýtjak, "Hudaýa Hudawanda lem nazar fiha ahadan mimmen amartana." Hudaýa sen aýdanyndan bir neferdi koymadyk, çıkardyk diýjekler. Kahan adamlar çıkaracaklar. Ine aýtjak bolýanym ahyrky urunuşda. Hudaý Taala ine ahyrkyny aýtjak. Hatta yaqul akhriju men kana fi qalbihi misqalu zerratin min al-iman. Ey bendelim, bardan şu dowzakdan her kimin yüreğine bir zerre miqdarça, bir yüreğinin etenden azajyk, bir gün bir jegedek Hudaýa diýende bolsa şonu çıkaran dowzakdan diýip aýtjak.
zerre miktarda iman var bolsa, onun munun kefine gidip dağı, tarafı savutlu mı kadip, akıllı mı kadip, dünya ahire bilimli mi kadip, zerre miktar imanına çıkamayın. Asla eksik bolyan zatım iştahi. Necire bağrını yakıp, gözünden yaş aktırıp, can çekip, ummatın dilek geçen Resulullah'ın sözünün üstüne hat çekakana, bir nezit adamın keyfine kulağına atıp, anırda bir betbahtçılığa düşamaydı. Huday Teala ahir aytacak, şu bir zerre miktar imanı olsa çıkarın diyecekler. O zerreden ne kalıp sonra tükünme derdin içinde olamaydı. Men gurrun Kur'an-ı Kerim'de de onu degetim uzak çıktı. Yani aydan innallaha la yazlimu misqala zarra. Hud Kur'an-ı Kerim'de aytiyasın. Men Huday ve in taku hasanatan yudaifa. Bir zerre yal imanına olsa şon kıyamette men şon padaşını berjek diye aytıyor. Bir de Kur'an-ı Kerim yankı Peygamber'in sözünün tayidi bir de. Ve in taku hasanatan yudaifa. Bir zerre yal bir neferde iman olsa men kıyamette şon padaşını berjek deyiptir Huday Teala. Onun munun kefine gidip de acaba aytya ha deyip de bu Kur'an-ı Kerim'in şodur şu acaba aytyalını Allah'ın kelamını koyup üstüne kızıl hat çekip dağı zerre yal imanına kalıp ebedi kösünmün içine giramaydı. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gurrunu gireylin. Peygamberimizin Mekke-i Mukarreme'de hadir ba, kinde diyen bir tayfa, Araplan bir tayfası o geliptir Mekke-i Mukarreme'ye. Peygamberimizin de mübarek yaşı 51'de. Olan yanlarına varıp, onlar imana çağırıptır. Kur'an-ı Kerim okuyuptır. Allah Teala'nın buyruklarını düşündürüptür. Ola aydıptırlar, acıp qavurunlen ba, yöne ay bir de bolor şu önküyümüz deyiptirler. Ulağasın. Atı dersle varmın içinde. Ay önkünümüz bolar bir de deyiptirler. Aytiyanına qavsa hat deyiptirler. Öyle bolar önküyümüz deyiptirler. Onun içinde bir kiçen racık cavan oğlanmamıştık aydıptır. Ol meysaran gurrunu geçti ondan başka abi. Bir kiçen racık oğlan meyir aydıptır. Ey kavmum deyiptir. Biz meğer Yahudilerin ulamalarının eşitmeyedik mi? Ahir zaman bir peygamber çıkacak. Ödü Mekke'den çıkacak, ödü Medine'ye varacak. Şun ödü demeyi deyiptir. Bir cavan oğlan. Onun içinde bir aydıptır. Ay samsık akılsız oğlan deyiptir. O batı innemen nuka nemesen innecek bolyan deyiptir. On aytyan kesbenin işi yok, daşardaki bilen işi var. Otur kepleme deyiptir. O vatamın innemen nuka sen nemin innecek bolyan deyiptir. On aydiyan Allah'ın kelamını killetin işletmeyensen, aklını yürütmeyensen, nızmatın kadrını bilmeyensen, o kişi kefa ediptir. Şodur şuna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bulardan tamahını edip turup kaydıptır. Ola da öz oğullarına kaydıptırlar. Oğullarına gelirlerine bir cühid alınmamıştık. Onları aydıptırlar. O da aydıptır gözü nehillidi falancire. Onun şu Mekke'deki kepleyişi nehilli falancire. Gülüşü nehilli falancire. Yürüyüşü nehilli falancire. Oy bila şol ahir zaman peygamberin ödü deyiptir. Vallahi innekum muhtiyun. Katı yanlışıptırsınız deyiptir. Eğer şuna iman getirseniz lasuttumul arabe bütün Arapların serveri olyanız deyiptir. Siz qaytam ona iman getirmeyenlersiniz deyiptir. Samsıklı utturup dursanız deyiptir yankı cühid alim. Bilen kulağasın. Ola aydıptırlar. فَاَجْمَعَ الْقَوْمِ لِيُوَافُوهُ فِي الْمَوْسِمِ الْقَابِلِ İnniki il hacca gitsek şonda Müslüman olar deyiptirler. İnniki il hacca gitmeli oluptırlar. فَحَبِسَهُمْ سَيِّدٌ لَهُمْ اَنْ حَجِّ تِلْكَ السَّنَةِ Bir yaş olalakları varmıştık. İnniki il hacca gidecek hem Müslüman olacaklar, iman düşünecekler, nemediğini bilecekler, Resulullah'a sataşacaklar. İnniki il hacca gitmeli oluptur. Ovan yaşlı fahamdır yok deyiptir. Bir yıl gerekke hacca gitmek deyiptir. Başka işimiz var, nememiz var deyiptir. Sonra hem de kalıptır şudur şuna. İmma yankı Yahudi alımma. Femâtel Yahudiyyü. Fesumia inde mevtihi yusaddiqu bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve yu'minu bih. Yankı Yahudi alım ölecek vaktuqa. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah deyip ol iman minen geçiptir.
Ola näme etipdirle? Baryp Peygamberimiz bilen oturşyk gaýdan adam, gurrunun eşdik gaýdan adam, mübarek huzurundan gurruna düşüp gaýdan adam. Hay indi kil barar dipdir. Fırsatı ellenmertdirle. Wagty ellenmertdirle. Kan zatlyba ey dostlar, özümüz ders alaýlyň bu gurrundan. Ola soňra musulman bolupdyrmy bolmandyrmy? Senetli gurrunlarda gelmändir, özümden goşup bilmerin onu. Galyp durýar şo galşynda ola. Yahudda o da musulman bolup dünýeden geçipdir. Ey mümin musulman da Allah, özüm de şo gurrunun içinde. Gaty özüme de gerek gurrun. Kan zatlybadyr, diýirlikde tapylýandyr. Dünýeden geçemizde onu etip bolmaz. İman, amele salih. Al dünýeden geçelle, hayp bagly amal. Hiç başarmaýar. Şu mahal fırsat. Kan zatly we adam saglykda başarýandyr. Emma birden fırsat ellen gide kana merizçilik başa düşenden sonra ol ibadatlar etip bolýan däldir. Kan ibadatly we adam jowan wagtynda başarýandyr. Qur'an-ı Kerim okumak, Qur'an-ı Kerim hefz etmek, qadalan almak, mert bolup imany daýawdyrmak, onuň munyň elinden tutmak. Arýanda o zatly bolýan däldir. Kan zatly bolýan adam öýlenmekkä başarýa, öýlenenden sonra bu zatlar başaryp bolýan däldir. Fırsaty ellen beramaýlyň. Wagty ellen beramaýlyň. Nygmaty ellen beramaýlyň. Bir iki däne bir ders bolar ýany şu fırsatdan çyrim. Ýanky adamlary özleň fırsatyň gadryny bilmedile, imandan gallylar. Ola kon kepa. Yani kafir bolup dünýeden ötüp gitmeli. Näme diýip fırsatyň gadryny bilmänsiňle. Wagtyň gadryny bilmä. Ola kon dert da, ay inikil, ay wagtkan, ay onu falan wagt etsem bolar. 30'a baraýyn, 20'e baraýyn, 25'e baraýyn diýip. Ýankydan ders alaýlyň galallardan. Emma Peygamberiň sahabalarynyň da bir gurruny aýdyn, o hem gurrunyň ýygyny alyp gideýliň ýene-de. Peygamberimiziň terbiyet beren sahabalarynyň birini ders al, ey jowan oglan. 20 ýaşa ýetmedik bir jowan hafizy kulli Qur'an ady kim? Abdullah ibn Amr ibn al-As. 20 ýaşa barmandyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna bardyr. Bir gawj edip şunu kulak asaýlyň. Hafiztul Qur'anal Kerime. Ya Resulallah, bitin Qur'an'ı hefzettim diýipdir. 20 ýaşa da barmadyk sahabamışdyk. Yani näme? Yani ya Resulullah, men şini her gün hatm edeyinmi, bir hefteden hatm edeyinmi, bir aydan hatm edeyinmi, inni maňa bölle bir, men günde näçe para okuýaýyn diýdigi. Peygamberimiz näme diýipdir? Iqra'hu fi şehrin. Ayda bir gedek hatm et diýipdir. Ol 20 ýaşa barmadyk jowan sahabe ki Resulullah'ın terbiyetini ulalan adam, ol fırsaty ellen bermelle, wagt diýerler, dünýe diýeniň ahiretin ekrançylygy diýip kalbyny ýazan sahaba näme diýipdir? 20 ýaşa ýetmedik jowan sahaba. Qultu ya Rasulallah, da'ni astamti'a min quwwati we şababi. Can Resulullah diýipdir. Maňa ijazet ber, men jowanlygymdan we daýawlygymdan haýyrlanaýyn, ondan kärräk okuýaýyn da diýipdir. Peygamberimiz ayda bir gedek hatmeda diýwetiha. Ýene Peygamberimden iltimas edýäti, ki meselen Peygamberimiz aýsyn 20 günden, 10 günden, 5 günden ya güne hatmet diýsin. Edip aýdyşyny görsene can dostlar. Dani astamti min quwwati we şababi. Ya Resulullah, maňa ijazet ber, men şu daýawlygymdan, jowanlygymdan, gudraty niruýy jowanyňdan istifade edeýin na diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, faqra'hu fi ashrin. Her 10 günden bir hatmeda gawanda diýipdir. Aham ol sahaba, qultu ya Resulullah, da'ni astamti min quwwati we şababi. Ya Resulullah, maňa ijazet ber, men jowanlygymdan, daýawlygymdan haýyrlanaýyn, kärräk okyp biljekmen diýipdir. Faqra'hu fi sab'in. Her 7 günden bir hatmeda diýipdir. Qultu ya Resulullah, da'ni astamti' min quwwati we şababi. Ey can dostlar, ey müminler, ey musulmanlar. Oham aýdypdyr, ya Resulullah, maňa ijazet ber diýipdir, jowanlygymdan kärräk haýyrlanaýyn, daýawlygymdan kärräk haýyrlanaýyn diýipdir. Fa sallallahu aleyhi ve sellem rawahu Ibn Majah.
Resulullah yo inni bollu dipdir. Heftede bir hatnasen bolar dipdir. Şoň ýagdaýyna wara aýdypdyr da. Ýoksa Hazreti Osman käde bir günde de hatmet ýanmışdyk. 3 günde de hatmet ýanmışdyk. Şoň ýagdaýyna wara aýdypdyr. Ýok, sen ýagdaýyňa wara heftede bir hatnasen bolar dipdir. On edip Resulullah jandan edip awadan ijazat alyşyny bildi. On edip Resulullah jandan edip awadan edip bilen tertip bilen bizlere ders bolar ýaly edip aýtyşyny bildi. Merhaba. Kepläp duran ders alşondan. Eşitip duran dostlar ders alaýlyň. Forsat ilim bermeýliň. Geçip barýar haşy. Dünýä bir menzildir gelip geçerge, bu menzile gelen ötmeyin galmaz, ötmeyin galmaz, ötmeyin galmaz. Bitay geçilge yerdir. Bitak gelen adam geçmeýän galmaz dipdir. Bay geçýär ha. Bay geçýär. İçerimizden, ýöregimizden, hem saýalamyzdan bir lehze bir zat tesadüf bilen ýa beýleki bilen tamam umur namasy Allah Taalaň beren amanat wagty 20 ýyl tamam boldy diýär Hudaý Taala. Ömür geçenden soňra 15 ýyl, 10 ýyl näçe kesilerler hiç gaýtymyzdan sürüm belli däl. Hiç gaýtymyz bilmeýät bizden sürüm Allah Taala näçe ýyl ömür keselligini özüniň gudraty we hikmetiniň isteýişine görä. Emma şol wagtyky gelli bize berilen wagt ey bendem inni tamam boldy bolýar. Inni tamam bolýar. Fursatın kadrini bilmeli olar sahip. 20 yaşında erin ne gami, yıkar dağ odaşı eridir demi. Bir gün ötür yigitligin mevsimi, bendelige kuvvet esbab tapmazsın. Berekellah mahtun ulişan. Bir gün ötür yigitligin mevsimi, bir vakt jovallık geçer, ne muhim geçenne? Bendelige kuvvet esbab tapmazsın. Allah'ın diyenini kärrek edeyin diýsende başarmarsın dipdir. Ahirki urun inşallah 5 daqiqada tamam edeyin, vaktimde tamam olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek siratinden bundan sonra inniki hefte gelecek gurrun Medine-i Munawwaraň hud özünden 10 neferden ve basımlıkta bitin Medine-i Munawwarada her öýde bir musulman tapyljak inşallah inniki heftede şo gurrun içine girip başlaýar. Medine-i Munawwaradan yeni biri gelipdir. Yekece. Oň adyna Iyas diýerler. Muňda gurrun aýdyn inşallah tamam edeyin. İyas bir kerwan menen gelipdir. Mekke'de bir işi varmışdyk. Peygamberimden de 51-nji ýaşynyň içinde häzir. Aham Obasy kawmyndan näçe nefer gelipdir. Mekke'ye mükerremen adamlarından bir zat işçileri var. Peygamberimiz de bilen gelelligini bilip ýallaryna baryp dini İslamy düşündiripdir. Aham bilen içinde İyas diýen adam ýanqyal kepläpdir. Ey kawmym diýipdir. Bize başgalardan çürüýüm geldik diýipdir. Ýönümiň aýdýan zady biziň geleni işimizden gowrak diýipdir. Biz gireýin şiňsine diýipdir. Aham owaň adamsynyň biri Mekke'ye mükerremen bir kumundan alıp oturan yerine yüzüne karşı sestir. Şundan sürüngellikimiz diptir. Bizim başka işimiz var hadir diptir. Elçek bucuna urunlardan diptir. Bir tobar yaş olsarap zahaylayan adamdan ediyen işi de abi. Halk şun kefini ulak atsan da karar keplemeli mukadip ediyen adamdan işi. Eline kumalakını yüzüne karşı sestir. Bundan sürüngelimiz akbil diptir. Ondan sürüyüm gelmeyenlerden ulukon olacağın üstünden düşüpsün. Kadrini billah. Bula galypdyrlar şo durşuna. Peygamberimiz de turp gidipdir. Bula da soňra Mekke-i Mükerremede de işleri bitmäni Medine-i Munawwaraga gaşyn gidipdirler. Ve ba'da ruju'ihim lem yelbas Iyas an tuwfiya. Ve kana Iyas yuhallil ve yukabbir ve yahmad ve yusabbih 'inda mawtih fala yashukkuna annahu mata musliman. Berekellah, radıyallahu anh. Yankı İyas var, ey kavmim, bize başka zattan çürüyüm geldik, yönümün aydiyen zadi, bizim gelenimizin qawrak diyen adam da şu kavminin gitti da iyiydi ne? Kavmamın diyen etmedi. Şol İyas diyen adam Medine varanla dünyeden geçiptir. Ahir deminne, la ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. Şu iman kelimen aydı baydyp dünyeden geçipdir. Hiç tarihte bir adamın şeki yok. Şol adam mümin musulman mı dünyeden geçti dipdir.
iman nesip etipdir. Nuri iman menen dünýeden geçipdir. İman menen geçende näme, iman menen geçmede näme diýip bir wagt soragy geldi. Men bir kuşdagy wagtymda qysgaç aýdyn. Peýgamber köklese inşallah inni kehifde Medine-i Munawwaraga adamlar musulman bolanyň içinde bireme imandan gurrun berer. Şunu bilagan sadaca iman näke adam şu oturuşdan lezzet alýandyr. Kafir adam Hudaýa peýgamber imany ýok adam bizirip oturuşdan hiç ömrüni lezzet almany gur geçip gitýändir. Bir İmanlı adam Hudaýyň azamatynyň beraberine secde edip, Hudaýyň azamatynyň beraberine namaz okyp bir lezzet alýa, imany ýok adam o lezzetten boş geçýändir. İmany bar adam bir musulman dogany bilen çaý içip, mümin musulman dogany bilen oturup lezzet alýa, kıyamatda cennetde de şejere oturar diýip, kafir adam o lezzetten boş geçýändir. İmanlı adama bir wagt musibet ýetişdi, o da Hudaýdan gelipdir. Hudaý maňa sabr etdim, derece berer diýip oturýar, kafir adam bir lezzetten boş geçýändir. İmanlı adam hoş wagtynda Hudaýyň beren maňa hoşlugdyr diýip keyif edip şükür edip oturýar, hem dünýede hoşluk görüp hem de ahiretde ondan derece alýar, kafir adam bir lezzetten boş geçýändir. Dünýedäki bir azajyk lezzetlerden, ol jany çykjak wagtynda, ol jany çykanna, ol kabrdäki ýagdaý, ol kıyamatdäki ýagdaý, ol jennetdäki ýagdaý, o Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen bolmaly ýagdaý olan gurruna girip bermäli. İmandan mehrum adam bilatın hemmesinden mehrumdur. İmandan mehrum adam pikretýändir, öýde hoş geçirýänmi kadip günahyň içinde. Şunu kaygısız bilin ki hemme dünýe bilýär, o da näme? Haramyň içinde, imandan daşlygyň içinde hoşluk ba. Emme şol haramdan sawuşdy öýe geldi-de, ýüregi wurýyp durandyr insanyň. İnsanyň ýüregi wurp durýar. Nämeden çeýim? Şol günah şonu ejada bermeýär. Yan hoş geçirip durdy. Haram toýdy de bay gulli. Emme öýe gelenne arameş kalbyndan aýrylýandyr. Öýe gelenne jaýyz ýatyp bilýänlerdir. Öýe gelenne bir wurnýandyr. Öýe gelenne fikri harapdyr. Ondan çyryň gözläp görüň, nägadar behtaş raýat edilýär, nägadar raban pezeşiklemilken, nägadar raýat ediljek bolýar. Her öýde hi bolmany birden gursaran başatýan ba. Näme diýip? Beýik Allah Taaladan daşlyk. Nuri imandan daşlyk. Bir ulamanyň bir aýdýan kefi bar, şonu aýdýyn, oham tamam edeýin. Inna fil qalbi wahshatan la yuziluha illa al-unsu billahi azza wa jalla. Inna fil qalbi huznan la yuzhibuhu illa as-surur bi ma'rifatillahi azza wa jalla. Fil qalbi faqa la yasudduha illa mahabbatullahi azza wa jalla wal inabati ilayh. Qaw qulagasyň taplı edip qaplaq koymalı görürüm. Hudaý Taala insanlar halk edenne, Hudaý Taala insanlaryň kalbyna bir narahatçylyk koyupdyr. Urnypdy. Şol urunmagyň öwne geçýän zat fakat Hudaý Taala bilen munajat etmek şonu koyupdyr derman. Ondan meri her yola varsan, yürek vurupdu, bar günah etye, ondan meter yürek vurma düşüyor. Bar hafa yerik bar ya yüreğine arameş verecek bolup, ondan meter oluyor. Bar ondan meter. Bunu Hudaý Taala koyupdur, yürekde bir vahşet koyupdur. Her insan, kafir musulman fark etmiyor. Yürek vurupdu. Bir yerde arameş var, o da näme? Fakat ey bar Hudaýa diýse, şonna arameş tafaryalet koyupdur. Bir. Hudaý Taala insanlaryň galbyna bir narahaty goýupdyr. Hemme insanlarda bar, musulman kafirda. Ene, ata, doğan, kardeş, heley, oğul, gyl, yetim, yesir, oğul gyzy bar, ýok, her kim bolsun. Şol narahatyň öwne geçýän bir hoşluk bar, şonu doldurýar. O da näme? Fakat Hudaýyň azamatynyň beraberine durup, Hudaýyň tanypdy bir hoşluk bar, şu kalbini doldurýar. Ondan başga hiç hoşluk doldurup bilmedi ýaly dep Hudaý kalby şeýle ýaratypdyr da. Her jere hoşluk goýasyn. Men şu hoşlugy ýetsem men arameş taparyn, men falanyny ýetsem arameş taparyn. Onu Hudaý goýmandyr. Kalpde bir narahaty goýupdyr. Fakat Hudaý bilen bolýan hoşluk şu narahatyny aýyrýar. Ahyrkysy, we Hudaý Taala kalpda garyplyk, mätäşlik koyupdur. Hemmemizin kalbimiz bilye bir zada mätäç.
وَلَوْ أُعْطِيَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا لَمْ تَسُدَّ تِلْكَ الْفَاقَةَ أَبَدًا. Eğer bir adama şu yerin gibi kuru zemin içindeki zatları bilen tamam karhanalı bilen bir adamın adına senet edilse de şol adam biliye bir zat bilen gariplığı ayrılmadı. Hadir de Hudaý Taalaga gaşyn garip. Hadir de Hudaý Taalaga mätäç. Hudaý Taala bilen öz mätäçligini özüni bay etmese yerin yüzünün şodurşunla bir adamın adına bir zenanın adını senet etsen de şol zenana şol adam özü biliye mätäçligi ayrılmadı. Hadir de Hudaýa mätäç bolýardy. Biz günümüzü güýmäp Hudaýdan başga zat bilen öz kalbymyzy bay etjek bolup ýörmäýin. Hudaý Taalaň muhabbetinden başga zatdan kalbymyzy hoşluk etjek bolup ýörmäýin. Hudaý Taalaň bilen bolýan hoşlukdan başga bir o da haram hoşluk bilen hiç wagtda kalbymyza arameş ýetirip bilmer. Fakat iman näme? Beýik Allah Taala ve Allah Taala'nın iyi bilen Resuluna bolyan muhabbet bilen cahillik tapyandır. Hudaý Taala nuru imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala öz hassa bendelerinden etsin inşallah. Hudaý Taala yurdumuz parahat, emniyet, asayiş, aramış, agly birlikde saklasın inşallah. Merizlerimize şafa versin. Musafir, hizmetde, qurbatda, müşküllü dogullu hemmelerini Hudaý Taala asan etsin inşallah.